salam, mehriban mihmanlar, dogonjuklamaz köp sağ olun. Şu wagt ayırıp gelip bize mihman bolanyň üçin. Şu yerde bir zat goşatym mele rahatjan. Öňräk çykaly. Şu restoranyňa, kafeňe gelemizde şeýle arkaýyn gelýär. Sebebi her baranda adam geleni, müşteri gelene ilk bilen taamny üstürýär. Şu Allah jan diýjek bolýanda adam ejeň janyň ömür uzak bolsun. Ejeň ahlasyn şu ýerek. Jan sağ bolsun, bereketli, rızkly, döwletli. Ken döwlet getirýär. Sağ ol Halife. Jan sağ olun. Bir daha soraýyn. Indi 70 ýaşap barýanda tuwulmy? Sağ ol. Köp sağ ol. Awa. Birden almaşkalaň adatça ýaş gizlenýär-de. Dogry-dämi adamlar? Ýaş gizlenýär, o 70-i goloýlap barýar. Ýöne 25 ýaş görünýär. Sir näme-de? Köp sağ olun. Sen söýleýän adam da ýaş görünýändir. Bu da söýleň, janyňyz sağ bolsun. Onda şu mihmanlar siz söýüp geldiler. Dogry-dämi adamlar? Janyňyz sağ bolsun. Sahnada ilkinji aýdymlar bilen, janly aýdymlar bilen Türkmenistanyň at kazanan artisti Gülşirin Özmamedowa dowam edýär. Sağ olun. Rahatjan bilen şeýle şowgundy toýsawmagam hedil. Sebirniň her bir sözünde aňyrsynda oýun ýatyr, gülküler ýatyr. Janyň sağ bolsun. Ona näme? Dowam edýär. Mehribanlar, diňle, lezzet alın. Get